Iqtisady çökkünlügi başdan geçirýän Türkmenistany bu ýyl Oraz aýynyň öňü sürýäsinde ýangys beketlerine we awtodrolgolorda ýarymyzan aýdymyny ýerine ýetirip adamlardan süýji köke we pul soraýan çağalaryň sany ýokurlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Media maglumatlaryna görä Türkmenistany bu ýyl Oraz aýy 13 aprelde başlady. Türkmenleriň Oraz däplerine çağalar musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan aýyň öňü sürýäsinde öýleri aýlanyp ýarymyzan aýdýarlar. Bu adamlar olara tüýjü köke ýa-da başga ýerimiş hödürleýär. Bu öz boluşly däp synçlary görä soňky wagtlarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna gedaýçylyk etmegiň guralyny urulyp barýar. Öňleri çağalar bu maksat bilen öý jaýlary aýlanan bolsalar soňky wagtlarda habarçylary görä olar ýanygyç beketlerine we awtodrolgolary hem aýlanýarlar. Ýanygyç beketlerine we awtodrolgolary köplenç ulagly adamlar barýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Darganaty etrawyna geçen hepdäniň ortalaryndan soň ýaş çağalaryň ýanygyç beketlerine ýarymyzan aýdyp pul ýygnanlyklaryny, olary adamlaryň tüýjü köke berenligini habar berýär. Habarçy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp olaryň sanynyň geçen ýyllary bilen deňeşdirilerine epetli artanyny habar berýär. Olar munyň mümkin bolan sebäbini ýurtda dowam edýän ykdysady çökkünlik bilen düşündirýärler. Türkmen Nokot News neşri hem bu ýyl ýarymyzan aýdyp adamlardan pul we ýygy içki soraýan çağalaryň has köp gödülýänligini habar berýär. Odal çağalardyň hususy jaýlary aýlanardylar. Indi bolsa olar dükanlary we döwlet edaralaryna da aýlanýarlar. Elbetde bu inni güýmenje däl, çağalaryň hususany ýaş ýetginjekleriň haýsydyr bir usul bilen ene atalaryna ýardym etmek höwweti diýip neşir bir marly ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Neşriň habaryna görä kä halatlarda çağalar bir baran gapysyna ikinji gezek baryp ýarymyzan ýerine ýetirýär. Şeýle-de häzirki çağalar tüýjü kökeden daşgary çörek we ýygy içki hem soraýar. Türkmenleriň arasyna çağalaryň Oraz aýynyň botagysyny öýleri aýlanyp ýarymyzan ýerine ýetirmeginiň gelip çykyşy barada köp maglumat ýok. Ýöne käbir çaklamalara görä öňkü döwürlerde köpçüliklerini habar beriş serýeşleri bolman soň haçanna Oraz aýyny asmanyna ýa şekilli täze doglan aý görnünni çağalar öýleri aýlanyp täze doglan aý barada adamlara habar berer ekeni. Türkmen ýazgylary bu däwiň halk töredijliginiň bir bölegini aýdýarlar. Aýdymyň sözleri ýokarda bir aý bar diýen sözler bilen başlanýar. Köp bereniň ogly bolsun, az bereniň gyýdy bolsun diýen sözler bilen tamamlanýar. Ýöne beýlik tarapdan folklor öwrenjileri bu tejribäniň beýleki musulman ýurtlarda giň ýaýramanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň durly künjeklerini aýdym-aýdyp adamlardan pul we iýiçki soraýan çağalaryň has köp gözüýülmegi ýurtda ykdysady çökkünligiň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Galaberse-de mundan ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda zirzibil dörýän adamlaryň köpelýänligini, ýurt raýatlarynyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligini habar berdiler. Ilatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar, döwlet dukanlarynyň un we çörek öpçünçüligi bilen bagly problemalary ýitileşýär. Valyutanyň gara bazaryna milli pulun hümmeti ýygyderli pesa gaçýar. Muňa garamazdan döwlet media serýeşleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýänligini öňe sürmekden el çekmeýär.